Şo gije-gündiz Allahümme salli ala Seýidina Muhammed nuruna gark bolansoňlar. Indi gysgaça şu salawat şerif gürrüň yzy janlylar gowy diňläň. Weýs babajan düýe çopan. Muňa hiç gürrüň ýok. Hemme pirleň arzuwsy bolup geçipdir Weýsil Karany. Baýezit Bestami arzuw etýämişdik şony bir düýşümde görsem da diýip Weýsil Karanyjan. Soňralarda gelýän ýene bir çopan bar. Zeňňi baba. Zeňňi babajan köp eşidýänsiňiz. Özbekde-de bar, Türkmenistanda-da bar. Zeňňi baba sygyr çopanmyş. Ine. Dodak şeýle etegräkdenmişdik, özi gara doganlardanmyşdyk afyrgaýy. Zeňňi baba. Zeň, zeňňi diýdiginiň öz manasy afyrgaýy diýdigi. Araplar zenji diýýär, afrigaýy diýdigi. Hawa. Türküstan bölekde, Türkmenistan Özbegiň arasynda sygyr çopanmyşdyk. Emma Jahan Zeňňi baba-da Zeňňi, Zenji baba-da. Ýagny ýüzüniň gelşik owadanlyk ýagdaýdan ýokmuşdyk-da. Allah şeýle ýaradypdyr. Özi Hezreti Bilal ýaly gara doganlardanmyşdyk. Hezreti Nejaşy ýaly. Emma sygyr çopanmyşdyk. Buharada ulakan pirler, ulakan alymlar, ulakan taksirler mollalaryna, zatlaryna tabşyrýarmyşdyklar, şo çopanyň hormatyny gaty saklap geçiň, bir salamlaşyp bilseňiz arzuwyňyza ýetdiňizdir diýýärmişdikler. Zeňňi baba sygyr çopan. Uweýs baba näme çopan? Düýe çopan. Soňralarda goýun çopan-da bolupdyr Muhammet Gowus baba. Muhammet Gowus baba dagda goýun bakýarmyşdyk. Ady Muhammet Gowusmyş. Gowus Muhammet däham Muhammet Gowus. Ýaňy 100 ýyl mundan ozal Türkmenistan bilen Owganystanyň aralarynda ýaşaýan daglarda goýun çopanmyşdyk. Eý, Gandahardan, Pakistandan, Hintden öwlüýaly gezýärmişdik. Bir şo çopan menen salamlaşyp bolmarmyka diýip. Obaň adamlary-da heýran galýarmyşdyk. Berzili diýen obada bolýarmyşdyk. Eý, bular näme çopanyň yzynda gezip-ä diýip. Olar keşifde görýärmişdikler. Öwlüýalaryň soltany şo çopanmyşdyk-da. Gije saat on ikide zikr oturanlarynda, öwlüýalar gije on ikiden beýläk her kim öz makamynda oturýarlar. Gije namazlyga münenlerini görýärmişdik, çopan hemmesiniň täjimişdik-de, goýun çopan. Gije gündiz Allahümme salli ala seýidina Muhammed nuruna garkmyşdyk. Bir kiçi gezek gürrüňleň hormatyna dowasa bir niçe okaýalyň salawat şerif. Allahümme salli ala seýidina Muhammed we ala ali.